Esselamu Aleyküm doğanlar ve kardeşler. Şu video Murat Spor'da degişli. İneyim. Nereden çıktın ay möcök. Bir oturayda bir götürüp geçtin ay şu Begen Spor'da. Ne Begen Spor sana alat beriyemi. Kaldıranın için Murat beriyemi ya. Bolle daha oynayayım. 10 video yazdım 10 video. Bolle düşüneyim. Gel Moskva aylayına. Bizni öğrenin Umur olsan. Muratcan. Ors mu sen? Tatar mı? Kurt mu? Bollu bir genç gördü sen. Götürüyen ekleyin. Gördü bir genç. Bollet Muratcan. Hadi. Kış. Murat yine bir kamtar yazıptır. Berdi begmen fıma bardatiya bıratamam Murat diye. Selamu aleyküm oğlanlar bizler. Selamu aleyküm Berdi. Berdi senden garaşamoktan Murat doğru imasam. Beyer sporda yamanladın, peseldin. Men uğravinim del. Men milyoner, sen hiç kim getiren zatlan musor. Murat, şu sözler aydıp sen prosa öz avrayını peseldin. Gaytam. Ola bir. İkinci bilen Murat, sen prosa Beyer sporunun üstüne şu vat hype tuttum. Hype'anu. Ön seni bäde Türkmen halk seni tolkun hiç kim tananok. Moş bu 3-4%. Begen spordu tutuş Türkmenistan tanay 5 vilayet söýäbi günde adam barıp giyinip gaýdy. Özüm halal bahalar konkretna arzan amatly el yeter. Ön gışta kurt kalacak bolsaň mysalla getirjek sana. 500 manat, 1000 manat çenli bir kurt kalacak bolsaň gışta. Soň Begen sport şu wagt Hudaýa şükür çykýa 100 manata şo kurtkalar goýar. Edil şo kurtkalar. Adam hedil edip balýar. Это просто тебе один пример, брат. Ýöne premier kan ýene getirjek bolsaň kan gurulmaly. Ondan brat, üçüncü bilen Tvoy magazin temelimetet berkarardy sen magazynyň bady men bilýän. Şom berkarardy men 6-7-8 ýyl öň işläp gaýtdym. Bir deski magazin ikinji etaýda men şo taýda satyjy bolup işledim. Goňa gapdaly sen temelimetet magazin bardy. Kitçik özi brat. Begen sportyň razdewalkasy daşy mundan uly brat. Gat görme. Ýöne inni sen begenji peselliň brat. Indi men sana prosto toja premier getirjek. Sen magazynyň daşy Begen sportyň razdewalkasy ýokdy brat. Ola bir ikinji bilen magazyna brat sewda etýän adam wapşe görnen okdum men. Wapşe. Sen satyjyň prosto oturdy telewizor seredip. Şo. Prosto adam halamy da sen zatlar wkusy i bahalar gymmadrakdy da brat. Şoň üçin sen magazyn ýapdyň, aňaryp gitdiň da aňarda sen şu wagt hyzmat etdiň. Malades. Sözüm ýok tüwelime sen o taýda şu wagt konkretna wperёd paşol ýöne Beytmellerle kenin brat. Beyer sporda degmellerle kenin, peseltmellerle kenin. Şul olan halal olan brat. Şu wat yok bolsa bahalarım şu öňki ýalyk bolardy gymmat. Düşäňmi? Ana şoň ýalyk brat. Murat yine bir kamtar yazıptır. Berdi begmen begenýä Murat. Efir açdym. 1500 adam var. Birinji yazık diye. Tuwelime, assalamu aleyküm Berdi. Tuwelime, soňky 3 gün konkretna hype tuttum. Bizim Türkmen dowrunyň üstüne, begenjiň üstüne. Soňky goýan videolaryň özüm görýändämi prosmotr. Bir video paşty milyon prosmotr, bir video paşty 500, üçüncü video tam 200 000 prosmotr şeýle gidip barýar. Düýün efir açdyň, paşty 2000 adam girdi. Birinji gerek. Onem üçin sebäbi sen hype tuttum begenjiň üstüne. Begenji adyny tuttum. Bir konkretna sahypa, konkretna galli. Şoň üçin sen brat, senden bir haýyşdy we ýöretdi men diýişni Murat Sportdan haýyş etken. Bir video çekýän sen. Bir video çekýän. I aýtýan videoda Begen Sport assalamu aleyküm brat. Sana köp sag bol, men senin üstüne konkretna hype tuttum, sahypany galdyrdım, i adam çekdim özüme. Ene. Şu hareket etsen brat hakyky murskoy postupok bolýar. I akazda brat görýärmi, hemme dat tersinden. Sen aýtdyň ha Begen, sen meni uğraýndan, sen meni ýylanýan 10 ýyl yetmeýän. Akazda şona barot brat. Sen gaýtan brat Begenje çenlen tak garank sana brat. I avray deň dersenki begenjinki gaýtan uly senkide brat. Şoň üçin ne boldy? Şoň ýalyk iň soňunda halaladym utýar hemişe. Murat yine bir kamtar yazıptır. Murat tarolkim berdi begmen begenje üçnüň boldydy. Sen näme diýen bu ýagdaýa diýär? Wa aleykum assalam. Sewdagarlar Begen spordy degip ýadamadyňmy? Ýöne Begen sport degip ýadamadyňmy? Diýiş oklap yeni bardada edip ýöne Begen sporda diýýäňiz. Näme üçin hype alýaňyz? Prosmotr köp alýaňyz, like alýaňyz, podpисчик köp alýaňyz TikTokda. Öz sahypasy Peter, like, prosmotr, podpисчик ýokdur, hiç kim sereden ok, tanan ok sizi.
Ýöne begen spordyň üstüne özüni tanatjak bolýan. Hwaçet dao. Bäde urayım mekim deyip çykdy. Ini Berdi Begmenov çykdy. Iň soňunda Berdi Begmenov çykyp duraşýardy. Begen spordy deyip başlady. Berdi sen gayrat et brat, sen bir deýme. Begen mujik bolan, hemme kim balet edýär. Bizem balet edýär begenje. Gayrat et. Men mana hayran galýanda bir zatly bizim şul käbir düşünjesiz pesi olanlara, gyýlara aty kıyna bir zat düşündirmek. Düşündirýän $12 milyon kampaniýaňa baroty. Abarota mesip bolsa mesi indiki videolarda görkezem. Mening maksadım näme etmek? IPO çıkmak. IPO sizinem köpüňiz bilýän närsiniz bol? IPO diýmek aksiýa çykarmak kampaniýa. Indi bolsa şumat kampaniýada mening jügümde şo pul ýok. Şo pul ýok jügümde. Köpüňiz pikir edýäňiz Türkmenistana bir düşünje bar o. Sen baýmy, sen ne hökümet uratda maşin bolmaly, bit maşin bolmaly, iPhone bolmaly, üý bolmaly. Indi men sebara edin. Men Amerikada ýaşadym 6 ay. 1 milyarder bilen oturup Starbucks'ta kofe içýärdik. Milyarder o, inanmarsyňyz. Könece Hyundai bady, könece milyarder dollar bu. Her bir ýurdun öz düşünjesi bar, her bir halkyň öz düşünjesi bar. Allah jana şükür. Şo pul ýok bolsa da köňlüň baý bolsun. Ýara türkler şo köňlüň baý bolsun, şoňmy? İçiň baý bolsun o. Ol şerpatret eşik getirip men o 30 manat 40 manatdan baýadym. Şol gidayo diýişler barýanlar da käbir diýdi. Men çykyp da siziň garşyňyzda mende şunça pul bar, serediň o men panty ozat etjek bolsam, men Instagramda 2 ýyldan bäri kim men Instagramda seredýän bolsalar, durmuşym orkasp görnä nädip geldim şo derece. Nädip videolarny ýatylman 1 milyard 200 rubleyde kampaniýa duratdyk. Mening Instagramda takipçilerim kim meni görýän bolsa, men ýatmada günnämi gören bolsaň, nädip wal birse birinji ýere gelen bolum, gören bolsaň, gayrat edin, şolara bir kommentariýa ýazyp goýberin. Agam men gördüm o näde işleýäniň, nädip gidýäniň. Şonu ýadym ýetik o. İnşallah garana ýetik. Indi bolsa ýene bir adam aýdan, aňa düş, pes oglanma gyýyz agaçlara. Gayrat edin o, ýüregi düşmäň o. Indi bir ada edin. $12 milyon, 12 milyon eken nesip bolsa 2029'da çenni $100 milyon çenni yetirjek. Şey diýmem Türkmenistan'ın ekonomikasyna goşant goşak, fabrikalar açjak, ýöretjek, galdyrjak inşallah. 100 milyon yetirjek. Şumat bolsa başlangyjy inşallah. Step by step. Ýanky diýär, sabrly gül durabala şat bolar. Janyňyz sag bolsun. İnşallah indiki videolarda bankın atçotlarını garaşyň we atçotlary görkezem, satışlary görkezem. Şonda biraz kymýan bar. Baý bu diýersiňiz. Donar we gardaşlar. Esselamu aleyküm. Şey diýär bizim bir dostum, men diýem on. Assalamu alaikum dostlar. Berdi Begmenov sana yüzlenýän brato korotki ýasna gayrat edin diňden. Ola salam dogry bar. Biriň agyny öküneme assalamu alaikum edem bolmady. Allah ador petelçek bolma. Anam sana bu izi oklanırlı. Sen gaýdy on videoda çekjek bolma. Biziň öz garawy oglanyňda. Gel bu izi oklanda açdaýda magazin sat kostüm balaňa 500 manatdan 1000 manatdan bardan satay. Hemme öýlenýän oglanam senden alsyn. Sen zaten şeyle kaçtın olacak bolsalar. Mekte okucularım senden alsın. Anama Hamzatçı Mafti'den İslam'a kaç tane vardı. Allah ibrator sen reklam. Çünkü geyindirecek boldan. Gel bizde de bağ çempiyonlarımızla. Gel geyindir ana. Alparslan mağarana birinci herhalde. Başka da kendileri tuğulemi baydağımızı ağlatmanı alır yani. Gel geyindir brato. Gel. At şu aydın mağa dinle. 40-50 mene dedim bol. Para nimet mi? Şu 40-50 manatlar şeydir bahadık satýana da garawy olanlar geyinýä. Geyinse de Türkmen oglanlarymyz geyinýä. Türkmenistan raýatlary geyinýä. Sen ýakbar po başgalara hyzmat eden bu oglanlarla. Da senden tapa alja adamam ýok. Maňa çyk meni urudan tüwdädir şunda. Senden tapa alyp saňa zar boljak ýok. Ana naýda şol reklam edýän oglanlaryň baryny ýeke-ýeke çağırjynyň bary
Allah Teala dar, insan da dar der şolu. Emma da selamu aleyküm. İndi bak her rundan ulan turyan welin qahar melya diňe birinci spor diýenler diňe şoň üstünden şokolalar. O size nämetdi, birinci spor size nämetdi, hiç kimle işi ýok, diňe öz işini görüp işi bilen bolup beren adam inni kime diýjeňiz bilmän, şoňa dek başladyňyz. Sebäbi sizde görüpçülük diýilen zatlar da biri galýa bilen şoňa görüpçülük etmeli, şoňa süýlen galjak bolýan, tawa şoň adam tutup gurlasaňyz prosmotr köpalýar. Sebäbi ol adam hemme kişiden ýa-da hormatlanýan adam, sylanýan adam. Näme etjeňiz bilmän şoň üstünden düşýäňiz. Beýtmän adamlar ol size hiç diýene, siziň adyňyzdan tutanak. Diňe öz işi bilen, öz sewdasy, öz biznesi bilen ýöreýän adam. Gullal Allah'ın Hudaý tanaýan adam. Ahar meliyatçynym bilen şoňa diýerler bilen men janym ýanýa. Sebäbi erwet adam däller, ollay hiç kime görüpçüligi ýok, hiç kime degeni ýok, boluşany ýok, öz işi, öz sewdasy bilen bolup beren adam. Ya birini yamanlap, garalap goýany. Sebäbi beýenç diýilýän oglan halka peýdasyny getiren oglan, peýdasyny görkezdi. Şoň satýan wagtlaryna näçe adamlar peýdalanyny arzan bakadan krosowkalar, eşikler, aýal gyzlar üçin arzan bakadan goýdy. Köp adam peýdalanyny köpüň alkyşyny aldy. O adamlara deýseler, mene halama beýenjiň eden badyny hiç bir sowdagar edip bilmez mukadiýen. Sebäbi hiç kim edip bilmeýän badyny şol etdi. Ýani Allah'dan dileyen Allah can elmedama beýenjiň ýanyna bolsun. Näçe üstünden bas awrany gaçyrjak bolsalaram onu edip bilmezler mukadiýen. Sebäbi Allah can hemişe gowy adamlaryň ýanynda.